Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin ýol başçylygyna türkmen halkymyzyň taryhyny, medeniýetini, edebi medeni gymmatlyklaryny, ruhy gymmatlyklaryny öwrenmeklik üçin uly derejede üns berilýär. Türkmen halkynyň taryhynyň, şeýle hem ilminiň, edebiýatynyň, gadymlygynyň hem-de özboşlugynyň has irki döwürlerden gözbaşalyk gaýdýanlygyny halkara derejesinde tassyk edilen hakykatdyr. Näzirki wagtda taryhda gurulan türkmen döwletleriniň döwründäki medeniýetiň, ilmiň, ykdysadyýetyň ösüşini hem-de olar bilen baglanşykly şol şertlerde bir önüp ösen ençeme alymlaryň döredýüjiligini, olaryň dünýä edebiýatyna, dünýä ilmine goşan goşantlaryny öwrenmeklik ören wajyp hem-de ähmiýetli wezifeleriň biri bolup durýar. Taryhda uly iz galdyran türkmen döwletleriniň biri hem Garahanly döwletidir. Garahanly döwleti munyň özü Maweren-Nahyrda Sirderýanyň aşak we orta kymlaryna Günnogorda çynmaçyna çelli aralykdaky ägirt uly sebiti tutup gülläp ösen döwletleriň biri bolupdyr. Ýagny 942-nji 1212-nji ýyllar aralygynda türkmenleriň höküm süren Garahanly döwlet döwrüne sebitiň şäherleri gülläp ösüpdir. Şäherleriň şol döwürde bir syýasy, ykdysady we medeni taýdan ösüşiniň täze döwrüne gadam basmagyna 960-njy ýylda Garahanly hökümdary Musanyň islam dinini döwlet dini diýip oglan etmegidir. Ene şeýlelikde Garahanly döwletiniň şäherleri bolan ençeme ýasy, şeýle hem Isfijab, hem-de Bukhara, Samarkand beýleki şäherler özüniň iň bir gülläp ösen döwrüne gadam basýar. Şol şäherlerde musulman binägerçiliginiň aýrylmaz bölegi bolan mesjitler, medreseler, minaralar, aramgahlar gurulup başlanýar. Şol medreselerde dini ilmler bilen birlikde dünýäwi ilmlerden hem dersler okudylypdyr. Şol medreselerde okap bilim alan şahsiýetler bolsa döwrüniň meşhur alymlaryna öwrülipdir. Garahanly türkmen döwlet döwrüne ýene bir belläp geçmeli zatlaryň biri şol döwürde türkmen diliniň hem ösenligini, türkmen dilindäki edebiýatlaryň ýüze çykanlygyny bellemek gerek. Muňa mysal edip Mahmud Kaşgarlynyň Diwani Lugat at-Türk adly eserini, şeýle hem Has Hajip Yusuf Balasagonlynyň Kutatgu bilik, ýagny bagty ýetirýän bilim adly eserlerini, şeýle hem Hoca Ahmet Yasawynyň Hikmetler adly eserlerini bellemek gaty wajypdyr. Gadymy taryhymyzyň ýüze çykmagyna türkmen halkynyň döwletleriniň arasynda şeýle hem durly ilminiň ugurlaryna, edebiýatyň durly akymlaryna, özleriniň meşhurlyga ýeten eserlerini döredip, diňe bir halkymyzyň taryhyna däl eýsem dünýä ýüzünde, ýagny Orta Aziýa halklaryna, Türkiýe halklarynyň arasynda meşhurlyga eýe bolan bir näçe şahsiýetleri taryh sahna çykdy. Şeýle şahsiýetlerimiziň biri hem türkmen ilminiň düýbün tutujy, sopuçylyk ilmine özüniň bir Yasawyýa ýoly adly tarikatyny döreden Yasawyýa mektebiniň düýbün tutujy Hoca Ahmet Yasawydyr. Hoca Ahmet Yasawynyň haçan doglanlygy ýazyw çeşmelerine ýaňy hem belläp geçişimiz ýaly saklanmandyr. Emma köp alymlar şonuň goşgularyny öwrenip 1103-nji ýylda dünýä iýnenligi hakyndaky maglumatlary berýärler. Hoca Ahmet 1103-nji ýylda Sirderýanyň boýunda ýerleşen Isfijab şäherine, ýagny häzirki Sayram şäherine dünýä iňipdir. Hoca Ahmet Yasawynyň adynyň hoja sözi muallim, bir halifa diýen manyny aňladypdyr. Yasawy bolsa onuň ýaşaýan, ýagny özüniň bir önüp ösen ilmi döredýijiliklerini alyp baran mekany Ýasy şäheriniň ady bilen baglydyr. Bundan başga da ýazyw çeşmelerini Hoca Ahmet Yasawynyň adyna
şyh sözünün ýa-da bolmasa kabir, beýik manylaryny aňlaýan sözleriň şeýle hem İbn Awraym, İbn Ishaq sözlerinin goşulanlyklaryny hem bellemendir. Munyň özü bolsa ýagny Awraymyň ogly Ishaqyň nesiller diýen ýaly manylary berýär. Hoca Ahmet Yasawy İsfijab şäherine meşhur sylanýan ilmli, sowatly adamlaryň biri bolan Awraymyň maşgalasynda dünýä inipdir. Aýşa adly zenan bolup, ol hem öz döwrüniň bir sylanýan, hormatlanýan, ilmli, bilimli adamsy bolan Musanyň gyzy hasaplanypdyr. Awraym bilen Aýşanyň ilkinji dünýä inen gyz perzendine bular Gowhar Şanäz diýip ad goýupdyrlar. Wagtyň geçmegi bilen olaryň maşgalasynda ikinji perzent hem Ahmet dünýä inipdir. Awraymyň bary ýogy 2 perzendi bolupdyr diýip ýazyw çeşmelerinde maglumatlar berilýär. Ahmet ýaşlygyndan entek juda irki döwürlerinde çağaka özüniň ýiti ýat keşligi, bilesýeljiligi, ören ýiti zekini bilen tapawutlanypdyr. Munyň bu aýratyrlyklaryny syňlan kakasy Awraym oglunyň ilmli, bilimli, sowatly bolmagy üçin ähli aladalary edipdir. Ähli şertler, mümkinçilikler hem döredipdir. 7 ýaşyny bolanda ol ene atasyny ýitirenden soňra onu hosarlyga alýarlar. Onuň 7 ýaş zekini ýitirmezlik üçün muny Arslan Baba diýip bir sopu wady. Owan sopsy ana şolam Ahmet gowy terwelep, şondan soň onu Akpata berip Buhara'ya berýärler. Buhara'da ol Hoca Yusuf Baba diýerler. Ya da Hoca Yusuf Hemidanym diýerler. Ana şoň tarikatyny öwrenýär. Gülnogorda iň belli sopulaň biri bolupdyr. Şol aýdardylar jahanyň syryny ol biler diýär. Şol baha bermegiň özi uluzat şonýal aýtmagyň özi. Şonla sopuçuluk tälimlerini alýar. Esasanam şu borçlary 8 sany borç. Kubrankada 10 sany borç bolsa, Hoca Yusuf Baba'da 8 sany borç. Ana şu 8 sany borçsa da şonu getirmeli bolupdyr. Ol dogrudanam ýatlamak, sabarlyk, giden ýerinden gaýdyp gelmek, watany söýmek, şunýaly nesihatlar ol kabul edip öwrenipdir. Ana şeýlelikde onun hatta hikmet diýer. Ya da divana hikmet, wagz nesihatlar. Ana şu wagz nesihatlar ul kitaplan biri bolupdyr. Şo Gülnogorda hatta Türkçe gepleyen halklara musulmançylyk kabul etmekde şol kitap ul ýardym beripdir. Sebebi medreselerde zatda şol kitaby ulanypdyrlar. Hem şondan bir topur sopular taýýarlanypdyr. Hoca Yusuf Hemedanyň döwrü baratda aýdylanyna ol gezenine diýip aýdylýar. Ýagny Yasawy diýen lakamy ilki bilen onuň owasynyň ady bilen baglanşykly diýip berilýär. Bu barada dürli maglumatlar getirilýär. Galy bersede Yasawynyň özüniň alyp baran işlerine tersalanmady. Biziň ilkinji nowatda bellemeli datlarymyzyň biri Türkmen halkynyň dil aýratyrlygyna, türkmen diline ilkinji bolup özüniň eserlerini goýup giden sopuçuluk ilmine iň görnükli ustad hasaplanýar. Sebebi türkmen halkynyň Gülnogoryň içinde belli sopuçuluk ilmine ad goýan Mäne Babanyň ýatlanmagy münasipdigini aýratyn bellemeli. Ýöne Mäne Babanyň eserleriniň pars diline döredilenligini, pars dilinden soňra türkmen diline geçirilenligi bilen baglanşykly maglumatlar gawat gelýär. Emma Hoca Yusuf Hemedanyň bolsa her bir eseriniň gadymy oğuz türkmen diline laýyklykda döredilenligini, hatda kygy ilkinji türkmen diline sopuçulugyň täherlerini özünde jemlän ilkinji Hikmetler adly kitabynyň peýda bolanyny barada maglumatlar galdyrylýar. Bu ilkinji bilen Garahany türkmen döwletini türkmen diliniň gönnengöni bir ýazyw dili, döwlet dili hökmünde ulananlygyny galy bersede bu diliň dünýä döwletleriniň arasynda ähli alimlaryň, sopularyň bir gyzyklanma bilen onuň Hoca Yusuf Hemedanyň şu türkmen dilinäki eserini urjetip öwrenenlikleri babatda aýdylyp geçilýär. Ondan soňky döwrüň ençeme şahyrlarynyň, şeýle hem ilim adamlarynyň, sopularynyň, derwişleriniň işlerine ören ul täsir edipdir. Hatda Mahtumul Pragynyň hem ruh halifalarynyň biri Hoca Ahmet Yasawy
hem de beýleki öz döwrüniň meşhur görnükli sopu dervişleri bolan Bahaweddin Naqşbendi hem de beýleki şahsiýetlerden bir hatarda Hoca Ahmet Ýasawynyň döredüýjüligi hem Mahtumly Pragaýynyň döredüýjüligine täsir edipdir. Hoca Ahmet Ýasawynyň eseri munyň özü hikmetler diýip atlandyrylýar, ýani Diwan-ı Hikmet. Hikmetler sözü bolsa bir ilmlilik, paýhaslylyk, bilimlilik diýen ýani manylarda getirilýär. Munyň özü bir türkmen dilinde ýazylan bir meşhur eser hökmünde tanalýar. Özem goşgy ýazylmagy onuň bir dilini hasam şol aýdyljak bolýan maglumatyň has şeper beýan edilmegine getiripdir. Hatda şeýle rowaýatlar saklanyp galypdyr. Hoca Ahmet Ýasawydan näme üçin şol wagt edilýän zatlary aýdyjak bolýan pikirlerini bir gowuluga, insanperwerlige içerýän pikirlerini goşgularyň üstü bilen beýan edýänligini soranlaryna şeýle bir deňeşdirme getiripdir. Käbir ot çöplerden ýasalan dermanlar çagalara bermek üçin juda azy bolýar. Şoň üçin hem oňa bal goşulýar. Şonuň bir ajysyny örtmek şoňa has hem lezzetli bolar ýani. Oňa bal goşulýar edil şonuň ýaly hem meniň aýdýan zatlarymyň goşgy setirlerine geçirilmegi adamlaryň aňyna gowy ýatda galmagyna getirýär diýip beýan edipdir. Näme biz Hoca Ahmet Ýasawynyň şeýle bir halk arasynda ýaýran sözleri bilen hem düşündürüp bileriz. Her göreniňi hydyr bil, her giýjäň gadyr bil. Ne şu sözler ýa-da şol Hoca Ahmet Ýasawynyň baryp 11-nji asyrda ýaşap geçen şahsiýetiň şeýle sözleri biziň güllerimizde de entägem ýörgülli sözleriň biri. Hoca Ahmet Ýasawynyň filosofik garaşyna jemgyýetde diýe adamlaryň hukuk we maddi derejeleri deň bolsa ana şonu bolýar diýip. O dogrudan seýresek biz bu setirler aňyrdan gaýdýa pikirler 5-nji asyrdan bäri Hoca Ahmet Ýasawynyň şägirdi Anadolu'da Yunus Emre'm şunu ýaly setirler bar. Yunus Emre de şu Hoca Ahmet Ýasawynyň nazariýatyny alýar. Ana şeýlelikde şonu da aýdýar. 4 setirli goşu berilýär. Mal sahibi, mülk sahibi. Han onuň ilkinji sahibi. Malla yalan, mülk de yalan. Bar gitte senem oýlanýar. Görýärmi? Şu setirler Yunus Emreň aýdyny gabat gelýär Hoca Ahmet Ýasawynyň emas. Şu zatlara seredýän bolyn Hoca Ahmet Ýasawy diňe günnogordýar, hatda gün matara da öz tälimlerini, okuçylaryny, taýýarlanyny aýtsa bolýar. Hoca Ýusuf Hemedaniýanyň biziň güllerimizde gelip ýeten Hikmetler adly eseri hikmet, öwüt, nesihat diýen manysyny berýär. Şygyrlarynyň hemmesi filosofik ähmiýeti eýe bolup dini görnüşine beýan edilipdir. Her setirine berilýän maglumatlar, beýan edilen sözler özüniň ýaşaýyş döwrüni, durmuşyny, şeýle hem özünden öňkü bolup geçen wakalary goşgy setirlerine sada, düşnükli dille ýazmagy başarypdyr. İnsanyň kalbyny, ýüregini pek zatlaryň üstü bilen, gowy arzu hyýallaryň üstü bilen adalatly, paraha söýjülükli, insanperwerlik, halallyk, mertlik, gaýdusuzlyk ýaly gowgyly häsiýetler bilen ýaşaýyşy, zähmete bolan täzeçil garaýşlar bilen öz goşgularyny beýan edip halky öz daşyna jemlemek başarypdyr. Ene Hoca Ahmet Ýasawynyň şu Hikmetler adly kitabyna ilkinji bezek aýtmal zatlaryň biri, ony öz sözlerine de belläp geçýär Hoca Ahmet Ýasawy. Men ilkinji şygyrlarymy garyplygy ýeňip geçmek üçin bagş etdim. Ol özüniň döwründe bir mertlik, gaýdusuzlyk bilen söwüşmek, ýa bolmasa da watan goramak ýaly gowgyly häsiýetlere çagyrýan goşgy setirlerini beýan etmek bilen esasy döwrüň kynçylyklaryny agdybirlik bilen ýeňip geçmeli. Onuň üçin hem ilkinji nowatda adalatly hökümdar, sultanyň bolmagyny, döwlet olanlar ulgamyna syýasy wakalaryň ennigan ösdürilmegi babatda beýan edipdir. Ene şu Hikmetler adly kitaby biz ilkinji nowatda diňe bir türki halklaryň arasynda däl eýsem Orta Aziýa halklarynyň tutuş ähli halk köpçüligine uly meşhurluk getiren gymmatly çeşme diýip aýdyp bilýär. Sebäbi halkyň öz ýüregindäki wakalaryny
ya bolmasa da yaşayış durmuşyny, olaryň isleglerini, arzuwlaryny, goşgularyny beýan edip bilmek bilen Hoca Yusuf Hemedany halkyň söýgüsini gazanypdyr. Şonuň üçin hem ol bir näçe asyr geçdigine garamazdan halkyň aňyna, nesilleriň aňyna terbiýelenip şu günlerimize çeldi gelip ýetipdir. Hoca Yusuf Hemedanyň eden işleri wagtda Gardylewski, Bartolt, Yakubowski öz işlerine bellek geçipdir. Hatta Bartolt oňa ata ýasawy diýip at beripdir. Bu diýilliginiň sebäbi ähli sowapçylyk ilmine görkezden edermellikleriniň, naýbaşylyklarynyň, uly ustadlyklaryny bir ýere jemlesek, Hoca Yusuf Hemedanyň eden işleriniň ählisiniň jemi diýip aýdyp bileriz. Sebäbi Hoca Yusuf Hemedanyň Hikmetler adly eseri her bir adamyň ruhuny päkleýär, arasalaýar, olary ýagşylyga çagyrýar. Şonuň üçin hem insan kalbyny tämirleýiji bu eser diňe bir onuň döwürdeşleri ýa-da ondan soňkularda hatda näçe müň ýyllar geçse-de onuň ad-owazysy dünýä ýüzünde ýanglanar diýip şeýle Türkmen ilminiň, edebiýatynyň düýbün tutujy akyllar, alimleriň biri hem Alşer Nowaý özüniň bir uly ustadlygyna garamazdan Hoca Yusuf Hemedany Türkistan ülkesiniň, äleminiň şeýhleriniň şeýhidir. Ol belentdir we onuň söýgüsi gutorlugsyzdyr diýip beýan edipdir. Şeýle uly ilmiň, edebiýatyň ustady hasaplanýan Alşer Nowaýynyň Hoca Yusuf Hemedana şeýle uly derejede baha bermeginiň özü edebiýatda sowapçylyk ilmine ýeten derejesiniň uly üstünlügi, uly belentlikleri eltýänligini görkezýär. Ya bolmasa da Rus alimleriniň arasynda Gardylewskiň beýan etmegine görä Hoca Yusuf Hemedany ilk döwürlerde ogu türkmenleriniň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny öz hikmetlerini çeper goşgularyň üstü bilen beýan etmek başarypdyr diýip beýan edýär. Hatda Gardylewskiň salgylanýan maglumatlaryna görä Hoca Yusuf Hemedanyň nesillerini hakykatdan bir hakyky Oğuz ýurdunyň ýaşaýjysy diýip aýtmagy esas döreýän maglumatlaryň üstünden bardyk. Hoca Yusuf Hemedanyň Oğuz ýurdunyň ýaşan ýerleri bolan Sirderýanyň aşağı gakymlaryny uly mesken tutup şol ýerde mekan tutup ýaşanlyklaryny häzirki wagtda da Hoca Yusuf Hemedanyň Bozkeýikler tiresiniň nesilleriniň barlygyny beýan edipdir. Bu maglumat ilkinji nowatda Gardylewskiň Hoca Yusuf Hemedanyň ilk döwürlerde hakykatdan hem Oğuz ýurdunyň hakyky bir şahsiýet hükmünde orta çykanlygyny, ikinji bir tarapdan hem onuň hakyky türkmen halkynyň ölmez ýetmez beýik pirleriniň, beýik akyllarlarynyň bir bolanlygyny, onuň Hut Garahany döwletiniň düýbüniň tutulan ýerleri bolan Sirderýanyň aşağı gakymlaryna, Oğuz ýurdunyň yerine mesken tutup ýaşanlyklar wagtda tasdiklaýar. Oğuz ýurdunyň ýaşan ýerleri hökmünde ol türkmenleriň awçylyk sunugatyny, binagärçilik sunugatyny, şeýle hem hojalygyny esasy ulanan kärleri bolan ekrançylyk, malarçylyk ulgamynyň bir hikmetleriň içinde beýan edilýän maglumatlary getirip onuň ýaşaýan medeniýetini, döwrüni Garahany döwletiniň
hakyky döwrün keşfini suratlandyrýar. Şoň üçin biz Garahany döwletiniň şahsiýetlerini sanak geçemizde hem alymyny ösdürmekde, hem medeniýetini ösdürmekde, hem jemgyýetçilik syýasy durmuşyny wagt etmekde Hoca Ýusuf Hemedanyň ornunyň ullugy babatda aýdyp geçmeli bolýar. Ýasawynyň hem öz ýurduna gelip, ýagny Buharada Hoca Ýusuf Hemedanyň eline terbiýelenenden soňra öz ýurduna dolanyp gelip şol ýerde bir özüniň Ýasawy adly tarikatyny döredip ilmi bilimi ösdürenligini, şeýle hem şol owanyň ady bilen baglanşykly Ýasawy adly lakamy göterenligi babatda çeşmeleriň birine maglumat berilýär. Ýasawy lakamyny ýene bir berilýän çeşmeleriň maglumatlaryny emir etmek ýaly sözlerden gelip çykýanyny belleýär. Munyň şeýledigini 1206-njy ýylda Çingiz Han öz döwletinde, ýagny Mongol döwletiniň düýbüni tutanyny Çingiz Han ýagny özüni emir diýip aglan edýär. Şolny emir diýip aglan edilen şu sözü ilkinji gezek ulananyny diýip aýdylyp geçilýär. Emma Çingiz Hanyň döwrü bilen aýdarmada Hoca Ýusuf Hemedanyň hem şu döwre gabat gelýändigini we düzgün kanun diýen sözler bilen terjime edilýändigini belläp geçýärler. Elbetde bu ýerde Çingiz Hanyň sözü kanun diýen söz bilen deňeşdirsek has dogry bolar. Hoca Ýusuf Hemedanyň bolsa Ýasawy adly lakamy hem owasynyň ady bilen baglanşykly, hem de ol ilkinji nowatda ýaşaýan döwrüni, medeniýetini goşgy setirlerine geçmek bilen düzgünli, tertipli, kanuny döwletde ýaşaýanlygyny gabat gelýänligi bilen tasdiklanýar. Hoca Ahmet Ýasawynyň bolsa edebiýat bilen baglaşdyr. Şeýlelikde şoňa üçlükler diýip ad berilýär. Hoca Ahmet Ýasawy birinji nowatda goýýar, ilim bilim, soňra bolsa sopçylyk, wagt nesihatler şol döwrüň medreselerine okudylypdyr. Hoca Ahmet Ýasawy arada Ýasawy nazariýaty arada, tarikaty arada şeriýat alimlerim köp işlediler. Hoca Ahmet Ýasawy arada bolsa ýygyny, makalalan görnüşini kitaplarda da terese bolýar. Ana şonu dürli nazariýetden alınan Hoca Ahmet'in mesela kadimi Türkü diline yazılan bolsa ol Arap dilini, Fars dilini hem gowulypdyr diýip pikir berdiler. Şeýlelikde kitabı onu beýge alypdyr. Eger da Yusuf Balasagunly öz kitabı bilen sözlügi bilen çykan bolsa halkara sahnasyna Mahmud Kaşgarlam Bagdatda ýazan kitabyny 4 ýyl sarf edip ol öz kitabı bilen çykýar. Divana logotutur. Üçüncü kitap bolsa Hikmetler. Hoca Ahmet Ýasawy dürli nazariýetden seredýär durmuşy. Şu durmuşda ol esasan hem görýän magtumly hem soň 18-nji asyrda 19-njy asyryň başlaryna hem eserlerine Hoca Ahmet Ýasawynyň pikirlerini öz goşularyna getirýär. Hoca Ahmet Ýasawy arada entek aýdylaram kän şoňsyny işlerler onu dürli tarapdan beýan etmäge çalyşýarlar. Hoca Ahmet Ýasawy Türkmen edebiýatynyň birinji kitabyna girýär. Şo taýda da bar. Şular ýaly Kubrawi, Ýasawy, Mavlawi ýaly sopy mektepler jemgyýete gowy adamlar taýýarly. Şolardan maslahat sorulýar, maslahat berilýär, himaye edýärler şygyrlar bilen. Hoca Ýusuf Hemedany meniň gelip çykyşym atalardan hep aýdýan sözleri bilen baglanşykly setirler hem getirýär. Munyň şeýledigini Mahmud Kaşgarly hatda Hoca Ýusuf Hemedanyň öz döwrde şu hasaplanýar. Ol öz eserlerini Hoca Ýusuf Hemedanyň Ala göz atly tireden gaýdýanlygyny belläp geçipdir. Beýleki Rus alimleri hem salgylanyp öz işlerini beýan edipdirler. Hoca Ýusuf Hemedanyň taryhyny Nowayi ýaly, Mänewawa ýaly, ýa bolmasa-da hasaky Magtumul Pragymyzam öz goşgularyny Hoca Ýusuf Hemedanyň goşgularyny okap, öwrenip, şonnaky berilýän maglumatlar has jaýdar,
ilmi görnüşde berip bilýändigini, çeper beýan edip bilýändigine haýran galypdyr. Galy bersede Magtymguly Pyragynyň hem dörejçiligine Hoca Ýusuf Hemedanynyň bir uly şöhlenip bilendigini, oňa uly tarpa goýulanyny görkezýär. Alyp baran işlerine sopçuluk ilmini ösürmek bilen baglanyşykly eden işlerini göz öňünde tutup sopçuluk ilmini ösürmäge uly goşan şahsiýet tökmünde görkezipdirler. Hoca Ýusuf Hemedanynyň işlerini gaýtadan öwrenip täze türkmen diline ýagny çap etmek, täzeden dikeltmek boýunça türkmen alimleri gatnaşypdyrlar. Ana olardan Gözel Amangulyewanyň, Hoca Ahmet Ýasawynyň işlerini gaýtadan öwrenip täze eserler döredöndigini, Anna Öwesowyň 1992-nji ýylda Nidine'de Muhammed Türkistanda Hoca Ahmet ýaly işlerini beýan edendigini, şular ýaly işleriniň bolsa Türkmenistanyň häzirki döwürde kitaphanalaryna, şeýle hem arhiw maglumatlaryndan peýdalanyp geljekki täze eserler döretmekligi, mundan beýlegem güýçlendirmek babatda türkmen alimleriniň işlerini alyp barýandygyny hökmany ýagdaýda aýtmaly. Täze Hoca Ýusuf Hemedanynyň eserlerini öwrenmek bilen ýaşlaryň arasynda durmuşda ýüze çykyp biläjek näýatlyklary, olar şu eseri okamak bilen özlerine bir gollaw tapmaklyga, nusga edinmeklige çagyrýar. Sebäbi her bir durmuşyň wakasyny ol elbetde yigitler üçin bolsun, gyýylar üçin bolsun durmuşy babatdaky meseleleri asyrlyk bilen, parahatçylykly ýol bilen çözmäge ünleýär. Ene şoň üçin biz Hoca Ýusuf Hemedanynyň şahsiýetini öwrenmek boýunça, olaryň tarih keşfini açyk öwrenmek boýunça taryhy duşuklary geçirýär. Şular ýaly duşuklaryň germini giňeltmek boýunça, olaryň bilesi geljeligini artdyrmak boýunça talepleri goşmaça ýyllyk işlerini, diplom işlerini berýär. Bu elbetde näme ýaşlaryň arasynda ilki bilen watanyň mukaddesliklerine gowunyp ýaşamagy. Galy bersede özümiziň taryhymyzda şeýle beýik şahsiýetlerimiziň diňe halkymyz üçin näl dünýä ýüzünde, hem-de türki halklaryň taryhyna bir uly gymmatly çeşmäni öwrenmäge mümkinçilik berýär. Şahsiýetiň taryhyny öwrenmek bilen ýaşlar özlerini bir geljekki durmuşda täze ýollary aktarmakda ondan islendik bir meseleni nusga edinmeklige çagyrýar. Müň ýyllyklardan göz başalyk gaýdýan gadymy türkmen halky dünýäniň dürli künjeklerine ýaýrap ençeme döwletler döredipdirler hem-de türkmen neslinden bolan wekiller şo döwletler dolanypdyrlar. Olaň arasyndan öz halkyna wepaly hyzmat edip uly işler bitiren dünýä belli şahsiýetler döräpdir. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň başlangıjy bilen türkmen halkynyň geçmiş taryhyna, medeniýetine, sunuwatyna, däpde sorlaryna, beýik şahsiýetlerine uly üns berip, bu arada giň möçberde wagyz nesihat işleri alınıp barylýar. Milletiň ruhy bitewligi onun geçmiş taryhyndan göz başalyk gaýdýar. Geçmişin taryhy wakalary hem-de oň bilen bagry badaşan görnükli şahsiýetlerim hiç wagt ýitip gitmeýär. Halkyň aňyna galyp, taryhyň gatlaryna siňip gidýär. Geçmişin taryhy hakykaty şu günkü halkyň durmuşyny öz beýanyny tapýar. Ol täze görnüşe eýe bolýar. Her bir millet geçmişine ýüzlenip, iň gowy wakalary, işleri, yetilen tepkitleri, dereceleri, üstünlükleri nesillere misal edip, öňe gidişligin, ösüşüň tarapdary bolup çykyş edýär. Türkmen halkymyz gadymiyetden özüniň parasatlylygyny, beýikligini saklap gelýär. Geçmişte türkmen şahsiýetleriniň bitiren işlerine göz ýetirmeklik, häzirki ýaşlarda milli hem watançylyk duýgusyny oýarýar. Mehriban watanymyza, halkymyza, hem-de hormatly prezidentimize, gahrman arkadagymyza bolan söýgüni buýsonja artdyrýar. Hoca Ahmet Ýasawynyň aradan çykan wagty ýazuw çeşmelerini anyk berilýär. Ol 1166-njy ýylda aradan çykýar hem-de Ýasy şäherine şol ýerde hem jaýlanypdyr. Ýasy şäheri eýan barp 12-nji 10-njy asyrlardan soň şäher ady bilen meşhur bolýar. Ol şäher häzirki wagtda Sirderýanyň
boyunna Kazakistan Respublikasynyň çägine yerleşýär. Hoca Ahmet Yasawynyň wagtyň geçmegi bilen meşhur alymyň, din alymynyň, felsepeçiniň, şahyryň üstüne bir ajaýyp aramgah galdyrylýar. Şol aramgahyň galdyrylşy, aramgahyň gurulşy bilen baglanyşykly ýazyw çeşmelerinde maglumatlar saklanyp galypdyr. Şol berilýän maglumatlara göre, ýagny Günnogorda belli hökümdarlaryň biri bolan Emir Temirleň diýip tanalýan şahsiýet şäherine ziyaret edipdir. Ne şonda hem Hoca Ahmet Yasawynyň üstüne bir ajaýyp gümmezli aramgah gurmagy ferman beripdir. Hatda Emir Temiriň ýürüşlerini, onuň ýeňişlerini, ömür beýany ýazan Şerefeddin Aliyezdiň Zafarnama, ýagny ýeňiş kitaby diýip atlandyrylan eserini Emir Temiriň şol aramgahyň nähil meçberde bolunmalygyny hem özüniň bir aýdanlygy hakynda maglumatlar duş gelýär. Häzirki wagtda şäherine yerleşýän özde Hezret Sultan diýip atlandyrylan şol köşkler toplumy orta syr binagarçylygynyň iň bir naýbaş eserleriniň biri hasaplanýar. Şol aramgahyň diňe bir gireligi partanyň beýikligi 37,5 metrde ýetýär. Ne şol Emir Temir şeýle guruluşçylaryň öňüne şeýle wezipäni goýupdyr. Ýagny bu guruluşyk görenleri hayran etmeli. Şoň üçin hem Temiriň imperiýasynyň ähli şäherlerinden, Horasanyň şäherlerinden, Хорезmiň şäherlerinden, hatda Hindistandan ussat guruluşçylar çağırılıp 50.000 sany guruluşçy Hoca Ahmet Yasawynyň aramgahynyň guruluşyna gatnaşypdyr. Aramgah gurmaklykda bir ölçegdäki bişen kerpiçler ulanyp onuň fasady 100 tarapy bolsa sırçaly keramikalar bilen, ýagny sırçaly bilen gatyr owadan haşamlanyp bezelipdir. Hoca Ahmet Yasawynyň bir Hezret Sultan diýip atlandyrylýan aramgahy munyň öz ören bir ajaýyp bir binagarlyk çözgütlerine eýe bolan ýadygarlyk. Ne şonuň 30dan gowrak otaglary bolup, ne şol otaglaryň içinde kitapxana, şol kitapxanada da Hoca Ahmet Yasawynyň kitaplary hem belli bir döwreçeli saklanypdyr. Onuň bir otaglaryň birinde bolsa ullakan agram 2 tonadan geçýän äpet gazan yerleşdirilipdir. Munyň özü bir jewizçiligiň alamaty, şeýle hem agzy birligiň şany hökmünde şol ýerde yerleşdirilipdir. Häzirki wagtda Hoca Ahmet Yasawynyň döredüýjüligi, onuň bir ılmy mirasy, Günnogorun sopçuluk edebiýatyna goşan goşantlary, ılym esasda türkmen alimler tarapyndan hem öwrenilýär. Şular ýaly türkmen medeniýetine ulu şahsiýetleri beýan etmekde hormatly prezidentimize ullokan sag bolsun aýdýaryn, alyp barýan işine hem işe rowaşlyk arzuw edýän. Hormatly prezidentimiziň şeýle beýik şahsiýetlerimiziň taryhyny diňe bir öz ýurdumyzda däl eýsem halkara derejesinde öwrenmek üçin hem uly mümkinçilikler döredildi. Elbetde şeýle mümkinçilikleriň biri Hoca Ýusuf Hemedanynyň taryhyna bagyşlanyp 2010-njy ýylyň 22-23 sentýabrynda Hoca Ahmet Yasawy we Günnogorun sopçuluk edebiýaty adly halkara ylmamaly maslahaty geçirildi. Ene şu halkara ylmamaly maslahatynyň geçirilmegi biziň ýurdumyzda Hoca Ahmet
ýasawy ýagty ýadygarlygyna hormat sarpanyň nişany bolup durýar. Galy bersede türkmen halky elmidama özüniň geçmişine döreden beýik döwletlerini, şol döwletleri ortağa çykaryp beren beýik şahsiýetlerini bir ünsün düşürmän halkyň arasynda, ýaşlaryň arasynda, halkara derejesinde öwrenmäge mümkinçilik berilýänini görkezýär. Ene hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna şeýle beýik şahsiýetlerimiziň taryhyny, ilmi esasy öwrenmek, halkymyza, ýaşlarymyzyň aňyna ýetirmek, olar boýunça durly işler alyp barmak üçin uly mümkinçilikler döredýär. Hormatly prezidentimize şeýle döredip berýän mümkinçiligi, taryhy şahsiýetlerimizi, türkmen halkymyzyň döreden edebi medeni gymmatlyklaryny öwretmek üçin döredip berýän mümkinçiliklerine sag bolsun aýdýar. Gahman arkadağymyzyň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne şeýle şahsiýetlerimize bir uly hormat sarpa goýulýar. Gahryman arkadağymyzyň tagallasy bilen 2010-njy ýylyň 22-23 sentýabryny paýtagtymyz Aşgabat şäherine Hoca Ahmet Ýasawy we Günnogaryň sopçylyk edebiýaty adly halkara ilim maslahat geçirildi. Şol maslahata hem dünýäniň ençeme ýurtlaryndan bir Günnogar sopçylygy bilen, man Günnogaryň edebiýaty, Günnogaryň medeniýeti bilen Mahlas Hoca Ahmet Ýasawynyň döredijiligi, durmuş ýolu bilen gyzyklanýan alymlar gatnaşdylar. Olaryň nutuklarynyň beýany ýörite bir kitap edip çykaryldy. Hoca Ahmet Ýasawynyň Hikmetler adly eseri bolsa täzeden neşir edilip giň okuyjylar köpçüligine ýetirildi. Bu zatlaryň özü diňe bir türkmen halkynyň däl eýsem Orta Aziýa halklarynyň ençemesiniň bir meşhur şahsiýetleriniň biri hasaplanýar. Şonuň üçin Hoca Ahmet Ýasawynyň döredijligini, onuň ilim mirasyny öwrenmeklik bir taryhymyza bolan uly bir buýsanjy döredýär. Bize şeýle uly mümkinçilikler döredip berýän. Gahryman arkadağymyzyň il ýurt bähiyetli, tutuş adamzat ähmiýetli döwlet tutumlarynyň elmydama rowaşlyklary beslenmegini tüýsürekden arzu edýärin. Gahryman arkadağymyzyň jany sag, belent başy aman bolsun.